Salam dostlar, men Vigraf. Dostlar, bilýäňizmi? Ýakyn geçmişde Maro tanyş bolatly säde gepleşige başlady. Ol bu gepleşikde türkmen ýyldızlary bilen soraw jogap alýar we onuň ilkinji mihmany Espiter boldy. Biz goýanda şahsiýet bilen guruluşmary bolsa, kim bilen guruluşar? Bay bu. Gidişe görä biz bu gepleşikde ýyldızlar barada täze maglumatlary öwreneriz. Men hem şeýle pikir etdim. Maro'nun çağırjak ýyldızlaryndan öňürtü Maro'nun kimdigini bilmeli. Şonuň üçin hem men bu videoda temam Maro kim we ol barada maglumatlar. Men bilýärim süýeni sen gönlüňe dedim bilýän senin ýar inni meni goýup gitmesen senden başgany süýmermen ýadyna sal ol günlerimi sana ben odun günlerimi süýgüm bilen Maro onuň hakykata maksat bolup ol 1982-nji ýylyň 17-nji oktýabrynda dünýäge indi. 1993-nji ýylda 11 ýaşyndaky eline Ustad halifalar tarapyndan türkmen milli saz guraly dutar gowşurulýar. Ol 1996-njy ýylda Sungat mekdebine girýär we o ýerde türkmen milli aýdym sazlarynyň inji sırlaryny öwrenýär. Yüreğime çydap bilmem Süýendime üçün gelim Geleyin men her günem Bakayin sen gözlerine Süýeýindi ömrüme Yine gelim 1998-nji ýyldan 2000-nji ýyla çenli Halifa şäher studiosunda 2 ýyl işleýär. 2001-2006-njy ýyllar aralygy Belgrada okumana gitýär we şo ýerde dünýä ykdysadyýet fakultetini okuýar. Maro türkmen dilinden naşary ingliz, rus we türk dillerini bilýär. Hatda ol oýlanmalary hem ýazýar. Hakikat mi sen, ya surat mi sen Neme disemem, hiç bile bilmedim ben Hakikat mi sen, ya da bat mi sen Ona garışpada yeteyin ben Hovlukma saklanay, sen beni yakmay Karışmana yeteyin sana Hovlukma saklanay, sen beni yakmay Karışmana yeteyin sana Maro'nun kadının basınlıkları. 5 ýyllyk ara ketmeden soň Maro 2006-njy ýylda täzeden aýdym saz älemine dolanýar. Ol tanysy deli we görmesem diýen aýdymlary bilen ilkinji aýdymlaryndan başlap halk içinde tanap başlaýar. Gördüm uzaktan beni gelýär Bu günem aşıklar günü diýer Bakarım ben gideleydiysem gider misin? Ve şol sanda Maro Türkmenistanyň bir näçe ýyldızlaryna klip rejissýorlugyny etdi. Hem de bir näçe belli aýdymlaryň awtory boldy. Ol 2009-njy ýylda Saňa bagly aýdymny çykarýar. Ol aýdym uly meşhurlyga ýa bolýar we Saňa bagly aýdym bilen Maro gaty uly üstünlikler gazanýar. Vaysam kan diyen Esinle mehir dolu Sevgimize razı bolalı Başka zadi unudalı Ömür bilece bolalı Sana bağlı Sevgim sana bağlı Sana bağlı Ömrüm sana bağlı
Maro Türkmenistanyň hemme vilayatyna konsert berýär. 2010-njy ýylda bolsa Lewap vilayatyna beren konsertine 13.000 adam ýygnýar. Bu konsert bilen ol Türkmenistanyň taryhynda iň köp adam ýygnan aýdymçy adyna eýe bolýar. Saňa bagly aýdymy diňe ýurdumyzda däl, eýse bütün Aziýada meşhur boldy. Hatda bir näçe dillerde terjime edilip ýerine ýetirildi. Türkiýanyň belli rock aýdymçysy Haluk Levent saňa bagly aýdymny türk diline özüniň aýtmak üçin sorady. Şeýlekem Türkiýanyň belli pop ýyllygy Ferhat Göçer Marony özüniň alyp barýan "Biri bana gelsin" adly teleshow programasyna çağırdy. Maro 2011-nji ýylda Aziýa döwletleriniň arasynda söýgü aýdymlarynyň şahzadasy diýip saýlanýar. Geleyin men her günne, bakayın sen gözlerime, süyeyin deyip ömrüme, yine geldim. Maro 2010-njy ýylda türk diline "Yok hala geç değil" aýdymny ýazýar. Ve şo ýyl Türkmenistanyň awada sevdinne Şatlyk Sopiýew bilen klip düşürýär. Ýene klip hem uly meşhurlyk gazanýar. Tanışol gitleşi vardı pikirler. Videonun başynda aýdyşym ýaly, Maro häzirki wagt tanışol atly gepleşige başlady. Gepleşik barda kän aýdyra zat ýok. Sebäbi ýaňy 2 bölüm oýuldy. Ýöne şonda da bir zat göze batdy. Ol ki birinji gepleşikde gün sonra bilen başlamagy. Prodüser bolmagy hem kim başlaga? Çağattan şu faz nägdüdüler okdulma. O aydın dinlen yazın. Bu gepleşiň ikinji sanawyna bolsa Maro birinji gepleşikdäki eden ýalňyşlaryny göýbermedi. Dostlar, Tanışol kanalımızın agzalary. Yine bugün bizim Tanışol akustik gepleşigimizin ilkinji sanyna meşhur aýdymçymyz Bayram Nobat çağırdy. Umuman gepleşik erwet däl. Hatda bir näçe berilen sorawlar ören gyzyklydy. Ýa taryhynda iz goýan bir şahsiýet bilen guruluşmary bolsa, kim bilen guruluşar? Bay bu öğrenimden biri. Yani iz goýan adam kene her sferede. Mesela Efa Almeyda, mesela Einstein var. Yani men onu görşenim bile men onu alacak badım yok da. Öz oğlumda biri bile mesela bilemem. Tupac bolor ya Michael Jackson bolor. O şon ýaly öz şu aýdym fazdan Kimi saýlardy? Ýerini saýlardy. Jackson bolamasa tabi. O Karol. dünya arayışı köşkde uğurmetdi de pop karol pop diýilýän zady döwreden diýsem bolýar da. Öýde oturun ýerine öýde diýerken köp bar. Aýdymlaryny, fazlaryny şey oturun ýerine videolar bar. Ýemin tapýa, ona fazyny basyny tapýa, öz agyny ritmini seýdirýär. Onuň şey fazlaryny aýdýar. Şoň üçin men Michael Jackson şon saýlar. Kumyryň kim? Edil Schwartz mi? Edil kumyryň Tupac söýüntüler. Rap diýilýän zady tanadan aýda başlamadı ýöne esasy populär neden rap Tupac. Michael Jackson şolar da fer olur öwrümedende. Bir ýolda öwrüm açşedenler. Yine Espiter'ın gatnaşan sanawyna şeýle wurdat meň ödüme düşdi. Ýadyňyzda bolsa, ilkinji videomda Espiter'ın biografiýasyny taýýarlapdym. Maro hem Tanışol'un birinji sanawyna Espiter mihman etdi. Ve tesbirlerde Nur Jumaýew adynyň agzamyz meniň şo videomy belläp geçipdir. Egerde bu videony görýän bolsa, Nur Jumaýew sag bolsun aýtýan. Men şeýle agzalamyň badyna beýenýän. Şeýlik bilen ýene bir video soňuna geldik. Eger videony halan bolsaňyz like goýmagy, inniki videolarymdan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy we öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy unutmaň. Men Vikraf. inniki videomda görüşýänçek hoş sag bolun.